Mehriban vatandaşlar, elin yurdumuzda garaşsyz bakı bir taraf Türkmenistan döwletimizde toylar. Türkmen toylary görnähil uly bagtiyarlyk, uly agzybirligiň nyşany. Elbette toy desterhanlar giňden ýazylýar, Türkmen toylaryny milli tagamlar hödür edilýär. Edil häzir bizim toýumyzyň aşpedleri tamdyrlaman açyk görnüşini taýýarlap oturlar. Gelin häzir bolsa şu tamdyrlamany taýýarlayan aşpedler bilen söhbetdeşip bolalım. Ana aýdaýsam. Toylaşdym. Elmidama tez toy bolanşyň gary bordum. Allah jana o bagty ordular. Durmuşda iň süýji durmuşda ýaşadylar. Ene şu tamdyrlaman beşerli şakyna gurrun beräýsem. Bilinne koyun saslık değiliz yani. Bilinne hakik koyunun öğüdüne ayrap saslık edildi şöyle. Köyde, isirli. Tamdyrlaman bir görünüşi bolýar-da şu. Koyunu pudurlaman, soýmalyda iç goşuna aýyrmaly, dogrymy? İç goşuna aýryp söndürüşine. Çiýşe düzýär? Marnok edip, çiýşe düzüp şunları böyle pişirler. Doğru. Tamdyrlamada pudurlamaly bolýarmy? Tamdyra talanda. Ha? Bütünlüğüne de oýsan bolýar pudurlap goýsan. Indi şu tamdyrlaman açyklyk görnüşi bolýar-da. Açyklyk. Bu milli nahlarymyza girer. Milli naharlamada gelýär. Anäme? Şuňa Türkmen toýlaryna hyzmat etmekle niýetler etdin. Elimiz süýji bolsun elmidama, bizim hemmemiz şuňa azaýyp toýlarda diýdarlaşmak niýetler etdin. Döwlet ojaklarda toýlaşdyn. Hormatly tomoşaçylar, siziň hem döwlet ojaklaryňyzda şunyň ýaly azaýyp toýlar toýlamak, toý desterhanlaryny orta şunyň ýaly bol nygmatlar bilen şol sany milli tagamlar bilen bedemek niýetler etdin. Toýuňyz kän bolsun. Mehriban tomoşaçylar, Türkmeniň milli toýundan söhbetleşimiz dowam edýär. Ýene bir toy desterhanlaryny bedeýän azaýyp milli tagam bar, oňa da gömme diýerler. Elde şu wagt biz gömme pişirýän aşpedlerin ýanyna geldik. Gömme olanna adyndan belli bolşy ýaly daşy hamirli, içi orda etli. Ony gydgyn çäge gömýärler. Gelin gowsy gömmäni pişirýän aşpediň özü bilen söhbetdeşip bolalım. O nesi köynelen olady. Gömmesi, ata-babanın şolary alan. Şöyle mal akıptırda. Aýny ýerinden uň gelen ok, nan gelen ok alzaraya bolýan. Hansı çägen galdara indi şunu ne bismillah dip çägen galdara da şu çäge gömme pişirip şeýip şuňa da gömme diýip işlepdi. Milli tarap. Hemme krede gulda ýetirsin şolary toy etmek. Ne şuradan kaynatdyrýar. Hem çorbasy mı? Ne çorbasy mı? Tagamyndan da. Häzir gömmäň çorbasyndan datyp görýäs. Bismillah. Balyaly. Bolýar dämi? Bolýar. Häzir mehman adamlar gömmäň günden gün şol çäge gömülşüniň şaýady bolýar. Nejat aşpedimiz gömmäň ýerini taýynlapdyr. Ne natymyl gömmede şu. Alam. Hani onu nasıl atadın olsun? Ondan aslan kaçmadı. Vallahi.
bilen çägäň üstüne köz goýulýardy. Şol çäge bu madaly gyzdyrylýar. Soňra bolsa üstüne şol çägeden goýulýar, oň üstüne de adawlak köz goýulýar. Aşpedaga. Her görümizde gömülün üstünde çorban kaynap çıkkanca yerjagada jürnügi bardy. Nimene yok. Bu hazır 20 minutdan sonra peýda bolýar. 20 minutdan. Suw gaýnaýar. Suw gaýnaýar şonu açýaňa da. Tamam. Kardeşim bayram kurun verelim. Ben bunu verdim deme. Sandırma o tayarı var. Bastı bir gün bastı devam ediyor. Hoş oldum.